Bizim oğlanlarımızdan gelen malumatlara göre Dür Sultan şu an Silivri'de İstanbul'un günbatarında izne iyi verme merkezi değil ya buna ya da deport etme merkezinde şu an e, Şotay'da 18 günden beri oturuyanlığın aydı ya ve Şotay'da tutulmanın Türkiye'nin kodeksinin 2911. maddesine göre yani kanunsuz protesta başvurma sebeple şu tayda tutulayanlığına ait yer. Yani bu tayda yeniden bir neme var. Ünüs çeken bir mesele var. Şonun bilen bile 19 adam tutulup duruyor. Yani neyim içindir? Dür Sultan iyildeşimize entegem tutup duruyorlar. Bunun hem sebebi yine şu konsolosluk tarafından Berlin arız şikayetten başlaya şu tayda bizim yeniden oğlanlarımız öz gözüyle görüptür şol failini yani deyalasını birinci tutulan yerindeki deyalanı Aydayın menşuat Türkmenistan'ın prezidentine karşı gelmekten günahkarlen yer deyip yörüyte Dür Sultan'ın adını neme beriptirler. Konsolosluğa arıza veriptir. Yani näme üçin diňe Dür Sultan. Bu hakykatdan hem ýetgeşik mesele. Näme üçin beýlekleriň ady ýok, Dür Sultanyň ady bar. Onu ýörite şu öz toparyň içinden eden bolmaly diýip pikir eden şol bile baran topary. Dür Sultanyny tanaýan däldirler konsolosluğa. Ulugyzym bar. Ol bärde şol Şwediýanyň döwletine ýerleşen Birleşen Milletler Guramasynyň bölümine ýurt tutupdyr da. Ine şolar ýaly iýleşimi, şolar ýaly agyr ýagdaýa düşdi, kömek edin diýip. Olaram aýdypdyr. Şolaň adyny, familiýasyny, ýaşaýan ýerini nerede saklanypdyr, nähil bolupdyr. Şo barada giňişlere bir maglumat berseňiz, şoň adwokatynyň üstünden biz şoňa kömek edelim, bir hepden dowamyny diýip Rizman ýazypdyr taksahra. Şol näme debeten bir lider Murat Ady. Gaýrat etdim maňa şo dokumentlerini ýa bir kopýasyny ugrudum, iş nähil derejede bärde kömek etjek adamlar bar. Bu näme aý näçe 4 gün geçdik ya däde jogap ýokdur maňa ýa. Çykartdyr ýa hakykatyny da. Bu nähil beýle bolýar. Debete gyýgyryp ber, bize de hiç kim kömek edener, şo gyzyň işi bilen diňe biz meşgul bolýarys. Bärde de kömek etjek adamlaryň elini aýagyny urup hiç dat jogap bermän oturlar. Ýene de bir soraw bar, kemine şo gyzyň ýerine şol protest maýka barmydy, ýokmudy? Şol protest maýka diňe gyzyň eýninde däl, beýlekleriň hem eýninde bar. Ýöne näme üçin eger ol bahana bolsa hemmesi hem galaýmaly da. Şaýda bir näme deýin. Iňçejik näme adamlar üns beren nokta. Düýün we oňun we bir kunlukda bir canly ýaýyn ol erkin test diýen nemede. Ol iýleşimiz o efendi oğlan bir advokat bilen gürleşýär. Telefonyna canly ýaýyna. Näme sebäbi diýe şo gyzyň ýerinde diýe şu protestli näme wady? Maýka wady. Impeachment diýip o esas nemesi şonnalyk imaj berýärler de. O näme üçin? Ben ýylyň seretmän zadyny seretýän.